gökden inmez yaranlar. Köngül perwaz eýläp, gally ýerinden howalanmış, gökden inmez yaranlar. Bir hyala düşmüş, çykmaz serinden, bu hyallan gaýdyp dönmez yaranlar. Noş edipdir muhabbetin gandyndan, gulak tutmaz zahitlaryň pendinden. Turdy mekanyndan, çykdy bendinden, dolanyp ornuna gonmaz yaranlar. Aşk işini akl eden, huş eden, aylarmy aşka düşüp joş eden, yar elinden arbada noş eden, ağzın goýsa içer, ganmaz yaranlar. Bir hattardır, ol Patmanyň saçyna, okudowlar, mağşar halkyn seçenne, bir otlardır, aşıklaryň içinde, bu otlardek belli yanmaz yaranlar. Magtymly aşk ödünden bad eyler, aşk işidir, aşnalary ýad eyler, yalansız yandırar, yelsiz o deyler, bir zywany çekse sönmez yaranlar.